Yurdumyzyň hususy balıkçylyk hojuluklary halkymyza ýokymly önüm bilen bol möçürde öpçün etmek üçin netijeli işler alyp barýarlar. Burada Türkmenistanyň synagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agaty bolan Täze balyk hojuluk jemgyýetiniň aýratyn tapawutlanýanyny bellemek gerek. Bir neçe ýyl bäri balykçylykda döwrüwe işleri ýola goýup, oňy netijeleri gazanyp gelýän Mary vilayetiniň telekeçileri Han Howuz hemde Sary ýa-da Suw howdanlaryna, şeýle-de Hangulu we Jar köllerine balıklar tutup ilata ýokymly azyk önümni getirmekde gowanyrjy tepkitlere getýär. Tebigy şertlerde köpelýän balyklaryň etiniň insan saglygy üçin peýdary häsiýetleri saklanyp galýar. Hojuluk jemgyýetiniň ygtyýaryna balyk tutmak üçin niýetlenen gaýyklaryň illa gulaý bar. Olaň kömegi bilen ezber balykçylar ýürüte torlary gurmak arkaly ortaça 4-5 metr çuňlukda balyk tutýarlar. Balıklar ýürüte sowadyjylar bilen öpçün edilen ýük awtologlarynyň kömegi arkaly janly we doňdurulan görnüşinde sarp edijilere getirilýär. Hususy balykçylar şu ýyl döwlet bilen baglaşylan borçnamalaryň şertnama laýyklykda kesýetlenen borçnamany artygy bilen berja etmegi başardylar. Yer gelende berilsek Täze balyk hojuluk jemgyýetiniň gazanýan görkezçileri ýurdumyzda öňde barçy orunda durýar. Hojuluk jemgyýetiniň balykçylary şu ýyl suw howdanlaryna balyklaryň köpelişiniň uzalyklardan has gowulynyny kanagatlanma bilen belleýärler. Täze ýyl bayramynyň öňe ak bazarlarymyzda azyk önümleriniň bolçulygy gözüňe görnürge. Ýokary hili ekologik taýdan arasy azyk önümleriniň hataryna balyk etine de hyrydarlyk ören oly. Täze balyk hojuluk jemgyýeti halkymyza derde derman balyk etiniň ýetirilýän möçürlerini ýokarlanyrma ugruna täze maksatlary öňde goýýar. Hojuluk jemgyýeti ýakyny geljekde ýürüte hyzmat edişini okudany açyp, janly balyklary we balyk etinden taýýarlanan lezzetli tagamlary ilaty öýdürlemegi maksat edinýär. Täze balyk hojuluk jemgyýeti ilaty üçin täze iş orunlaryny döretmäge de uly ähmiýet berýär. Häzirki wagtda hususy balykçylyk hojulugyna işçidir hunermenler 200 goly ähmiýet çekýär. İşgärler üçin münasip zähmet şertleriniň döredilmegi bilen birlikde olaň howpsuzlyk kadalaryna berk ýermegine uly ähmiýet berilýär. Munyň üçin ýürüte hunermenler tarapyndan balykçylygyň arasyna ýygydarly esasy düşünürşi işleri okuw sapaklary gözükdirmeler geçirilýär. Tebigatyň ajaýyp nygmatyny halkymyza ýetirmek ugruna tutan ýerle ähmiýet çekýän hususy telekeçiler döredilýän ähli şertler mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagy gahrman serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan edýärler.